Onsoň Isa bilen şähertleri Betsaida geldiler. Ol ýerde Isanyň ýanyna bir kör adamy getirdiler we oňa elini degirmegini sorap oňa ýalwardylar. Isa kör adamyň elinden tutup onu obanyň daşyna çykardy. Isa onuň gözlerine tüýkürip, ellerini onuň başyna goýup, "Bir zat görýärsiňmi?" diýip sorady. Kör başyny galdyryp, "Adamlary görýärin. Olar ýörep barýan agaçlar ýaly bolup görünýär" diýdi. Isa ýene de ellerini onuň gözlerine goýdy. Kör çiňerlip seretdi. Şifa tapyp bar zady aýdyn gördi. Isa, "Oba girme" diýip onu öýüne ýiberdi.